Türkmen halkının milli lideri Gahraman Arkadağımızın başlıklık etmegine geçirilen Türkmenistan'ın halk maslahatının meclisi hem cemiyetimizin bütövlüğünün, halkımızın ağzı birliğinin, milli demokratik yürürlüklerimizin barha davaralan yanının aydın beyanına uğurlu. Hormatly adamlar, halkara paraxatçılık oynaşmak yılına da yurdumuzun hemişelik beytaraplık, hukuk ýagdaýyndan gelip çykýan belent maksatlary, döwletimizin dost dogonluk, insanperwerlik ýörelgilerini giňden wagt etmekde, türkmen medeniýetini, sunugatyny, edebiýatyny kämil eserleri bilen baýlaşdyrmakda yurdumuzun dörejlik işgärleri, uly işleri alyp barýarlar. Häzirki döwürde türkmen beytaraplygy, ählimun paraxatçylygy puwtulanyrmagyň, halklaryň arasyna anaşmagy, agdy birligi berkitmegiň nusxalyk gösünü öwürliýe. Şu ýylyň awgust aýyna Awaza milli syýahatçylyk dowlugynda Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykalgaty bolmadyk ösüp barýan döwletler goýunça 3-nji maslahaty ýokary derejede geçirildi. Bu maslahat Türkmenistanyň hyzmatdaşlyk, anaşmak we dostluk ýörelgilerini esaslanýan halkara başlanýyşlarynyň giňden ikrar edilýändiginiň aýdyn nyşany boldy. Türkmenistanyň hemişelik betaraplyk, hukuk ýagdaýyndan gelip çykýan möhüm wezipleri beýan etmek, mukaddes garaşdyrlygymyzyň gazananlaryny giňden wasp etmek, yurdumuzun dörejlik işgärleriniň esasy maksatlarynyň biridir. Garaşsyz beýtarap döwletimizde geçirilen halkara festiwaller, sergiler, konsertler, beýtlejikler we dörejlik duşuklary medeniýet ulgamly dünýä derejesindäki uly ösüşlere betleýär. Bulyň ählisi döwletimizin medeni durmuşynda şanly wakalardyr. Hormatly medeniýet sunugat we dörejlik işgärleri, Türkmenistan prezidentiniň Türkmeniň altyn asra adly bayragyny almak ugrundaky beýtlejik inni ençeme ýyllar bäri yurdumuzda ýygdyrly geçirilip gelýär. Her ýylla bu beýtlejige edebiýatyň we sunugatyň durly ugrulary boýunça täze kämil eserler ýüzlerçe ködürlenýär. Beýtlejige yurdumyzyň ýazyjy şahyrlary, jurnalistleri, suratkeşleri, kompozitorlary, bagşy sadanalary, kino we teatr işgärleri işçen gatnaşyp ilhalar, eserleri döredýärler. Türkmen halkynyň edebiýatyny, sunugatyny täze döwrewap eserler bilen baýlaşdyrmakda, il içinden zekinli dörejlik işgärlerini ýüze çykarmakda Türkmeniň altyn asra beýtleşigini aýratyn orun degişlidir. Hormatly adamlar, sizi garaşdyrlygymyzyň 34 ýyllyk bayramy, döwlet syýlaglary bilen syýlaglanmagyň hemem Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn asra adly bayragyny almak ugrundaky beýtleşiň ýeňjesi bolmagyňyz bilen ýene-de bir gezek tüýsürekden gutlaýan. Size berk jan saglyk, maşgala awadançylygyny, dörejlik dünýäsinde uly üstünliklere arzu edýän Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Yurdumyzyň garaşdyrylynyň 34 ýyllygy münasibetli Türkmenistanyň ykdysady üstünliklerine başlanan sergi milli ykdysadyýetimiziň puwdoklarynyň ösüşiniň yurdumyzda durmuşy geçirilýän giň möçürli syýasy jeňmeçlik we meden insanperwer özgertmeleň aýdyn beýanyna urildi. Mukaddes garaşdyrlygymyzyň 34 ýyllyk döwrüniň içinde gazandan üstünlikleri, ýetilen beren tepkitleri beýan edýän bu sergi yurdumyzyň ösüşlerini açyp görkezýän öz boşly meýdançaga urildi. Sergide Aşgabat we Arkadağ şäherleriniň, yurdumyzyň welaýatlarynyň häkimlikleriniň diýwarlyklary ýaýbangandyrly. Sergide görkezilýän gymmatlyklar yurdumyzyň şäherleriniň we sebitleriniň durmuş ykdysady ösüşini görkezdi. Mälim bolşary yurdumyz uglawadorod serişdeleriniň gorlary boýunça dünýäde öňde barjy orluň birini elýär. Şunun bilen baglykda ykdysadyýetimiziň biniatlaryň puwdoklarynyň biri ökmünde neft-gaz toplumyny ösdürmäge möhüm ähmiýet berilýär. Bu ýerde ýokary hili ady önümleri, puwdaga ornaşdyrylan öňde barjy teknologiýalar, ow hojalyk almary, tohumçylygy häzirki döwrüň taraplarına laýyklykda ösdürmek boýunça durmuşa geçirilýän işler bilen tanışdyrylýar. Milli ykdysadyýetimizi durnukly ösdürmekde ulug we aragatnaşyk toplumyna möhüm orun degişlidir. Guruluş we tenagat toplumy hem milli ykdysadyýetimiziň geljegi uly hemde batly depkinli ösýän ugur bolup durýar. Döwlet kärhanalary bilen bir hatarda sergide neft himiýa önümleriniň önümçiligini ýürütýärler, hususy kärhanalaram öz önümlerini tanışdyrýarlar. Sergide sowda toplumynyň garamagynaky düzümlere möhüm orun berilýär. Dokma tenagaty ministrligi milli ykdysadyýetimiziň esasy eksport uğurlu puwdoklarynyň biriniň önümlerini paxtadan we ipekden taýýarlanan ýokary hilli önümler görkezdi. Bilim ministrliginiň bölümlerine başlangyç, orta we ýokary hokum mekdepleriniň, akademik institutlaryň bilim ulgamyna gazanan uly üstünlikler bilen tanışmak bolýar. Sergide Saglyk Goraýyş we Derman Tenagaty ministrligi bu gurda ýetilen beren tepkitlere şaýatlyk edýän halkara guwanamalary, derman önümlerini, durly enjamlary, tebigi gözerlik serişdelerini görkezýär.
Ýurdumyzyň garaşsyzlygynyň şanly 34 ýyllyk münasibetli Türkmenistanyň ykdysady üstünlüklerine bagşlanan sergi öz işini dowam edýär. Awada milli tähatçylyk zowlugyny Türkmenistanyň Maýy goýumy forumy öz işini tamamlady. Bu halkara çäre ýurdumyzda ykdysady gatnaşyklary putulandyrmakda we Maýy goýum taslamlaryny içiňleşdirmekde möhüm waka urly. Munyň özi halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek ugruny döwlet derejesinde tagalla edilýändiginiň nobatda sowtnamasyna urly. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi hemde Maliýe we Ykdysadiýet ministrligi tarapyndan guralylan foruma gatnaşanlar 2 güniň dowamynda ýurdumyzda geçirilýän ykdysady özgörtmeler we gazanýan üstünlikler bilen tanşyp Türkmenistanyň Maýy goýum taslamalaryny durmuşa geçirmek we hyzmatdaşlygyň ähli ugurlaryny ösdürmek boýunça döredilýän mümkinçiliklere ýokary baha berdiler. Bellenşi ýaly garaşsyzlyk ýyllaryna Türkmenistan senagat taýdan ösen döwleti öwrüli. Hormatly prezidentimiziň parasatly başçylygyny ýurdumyzda milli ykdysadyýetimizi diversifikasiýalaşdyrmak, onuň esasy budaklaryny giň möçürli özgörtmelere amala aşyrmak, ösüşiň senagat innowasiýon görnüşlerini döretmek boýunça izderli işler anyp barylýar. Şeýle hem Maýy goýum forumyň dowamynda häzirki döwrüň möhüm meseleleri ara-ara maslahatlaşmalaryň şäklerine, durmuşyň ähli ulgamlaryna täze tehnologiýalary, döwrewap enjamlary ornaşdyrmagyň wajypdygyny ünserli. Munyň özi ähli möçürli ekologiýa hende durmuş ykdysady awadançylygy üpçün edýän ulgamlary ösdürmäge gönükdirilen netijeli işlerdir. Şunda ýurdumyzyň Maýy goýum siýasatynyň strategik ulgamlaryna möhüm ähmiýet berildi. Plenar mejlise aşanlar Maýy goýum meýdançasy hökümini Türkmenistanyň strategik netijelerini biragazdan bellädiler. Bellenşi ýaly açyk dialog we özara behwitli hyzmatdaşlyk, durnukly ötüşi we awadançylyk üpçün etmegiň esasy şerti bolup durýar. Halkara Maýy goýum foruma gatnaşanlar forumyň şäherlerine meýilleşdirilen şäherleriň ýokary gurumçylyk derejesiniň üçineligi üçin gahrman arka damyzy we hormatly prezidentimize sag bolsun aýtdylar hemde ýurdun garaşsyzlyk bayramynyň öňsýeresinde geçirilýän giň möçürli şähere gatnaşmagy özleri üçin uly hormatdygyny nyktadylar. Şeýle hem olar kabul edilen çözükleriň iş ýüzünde durmuşa geçirmek ugruna ähli tagallalaryny gaýgyrmajaklyklaryny anandyrdylar. Hormatly adamlar, ine bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtagymyz Aşgabat şäherinde şu gün 19-njy sentýabrda saat 20-den 20-nji sentýabrda saat 20-çe boljak hawa barada Türkmenistanyň hidrometeorologiýa barada gowlugynyň berýän habar bilen tanış boluň. Balkan vilayatyna ötkäp duran bulutly hawa bolup ýağış ýagar ýerlerim çakma mümkin. Demirad kunatardan telesekundda 9-14 metr, käý ýerlerine 20 metrçe ýetýän şemal ösür. Hawa gejesine 17-20 gradus, gündüzine 23-28 gradus, kenary gatraplaryna 19-24 gradus maýl bolar. Ahal vilayatyna ötkäp duran bulutly hawa bolup azkem ýağış ýagar ýerlerim çakma mümkin. Demirad kunatardan telesekundda 9-14 metr, käý ýerlerine 19 metrçe ýetýän şemal ösür. Hawa gejesine 15-20 gradus, gündüzine 30-35 gradus maýl, gün orta gün nogor etraplaryna 40 gradusçe ysy bolar. Mary vilayatyna ötkäp duran bulutly hawa bolup gündüzden telesekundda 9-14 metr, käý ýerlerine 17 metrçe ýetýän şemal ösür. Hawa gejesine 13-18 gradus maýl, gündüzine 34-39 gradus ysy bolar. Liverpool vilayatyna ötkäp duran bulutly hawa bolup gündüzden telesekundda 9-14 metr ýetýän şemal ösür. Hawa gejesine 11-16 gradus, gündüzine 30-35 gradus maýl bolar. Daşwy vilayatyna ötkäp duran bulutly hawa bolup ýağış ýagar ýerlerim çakma mümkin. Gündüzden telesekundda 9-14 metr, käý ýerlerine 17 metrçe ýetýän şemal ösür. Hawa gejesine 10-15 gradus, gündüzine 25-30 gradus maýl bolar. Paýtagymyz Aşgabatda ötkäp duran bulutly hawa bolup, Demirad kunatardan telesekundda 12-14 metr, wagtal 17 metrçe ýetýän şemal ösür. Hawa gejesine 17-19 gradus, gündüzine 31-33 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça sentýabr aýynyň 20-sine magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar.
Edil vatandaşlar göz pasına hovanın derecesinin üytkap durýanyny nazar alıp, pasryň aýratynlyklaryna laýyklyqda giyinmegi, şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertipde tuğlaryny berja etmeňizi maslahat berýär. Mehriban eleşler, bulary berja etseňiz ýylyň islenip paslyny öz saglyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şoňlan watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamyny galkyn şu döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli wabatlar dötüşleri betlenýär. Ähli ötüşlüň ödenine bolsa halkyň bekbedi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş watyňyz. Salam mehriban vatandaşlar. Salam Bagtyar yaşlanmadı. Bugünkü günü il agdy birligine, ýurt parahatçylygyna Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowatdaky mejlisi öz işine başlady. Elbette, halkymyzyň bilelikdäki, agdybirlikdäki gatnaşmagyna, Gahrman Arkadamynyň başda durmagyna, hormatly prezidentimiziň gatnaşmagyna geçirilýän Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowatdaky mejlisine ýurdumyzyň, halkymyzyň bagtyar durmuşy, abadan ýaşaýşy, ýagty geljegi ugrundaky meseleler ara alynıp maslahatlaşylar. Bugünkü günü döwletli maslahaty biziň ýurdumyzyň pudagy edaralarynyň, şeýle hem ýaş neslimiz, şol bir sana ýaş nesillerimiz uly ruh bilenlik bilen gatnaşýar. Elbette, doğru belleýäňiz. Halkymyzyň her bir pudagyna zähmet çekýän bagtyar ýyleşlerimiz özleriniň dörejlik üstünlikleri, zähmet üstünlikleri bilen ýurdumyzyň baş bayramyna sowgatly gelýärler. Bayramçylygyň öň sirasynda her birimiziň kalplarymyz bu sanşdan, söýgüden, mehirden pürpürlenen. Mehriban watandaşlar, eziz ýaşlar, şu ajaýyp pyrsatdan peýdalan ähli türkmen halkymyzy, Gahrman Arkadamyzy, Arkadal Gahrman serdarymyzy ýurdumyzda beren geçiljek Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk toýu bilen tüý sürüňizden mehirli otlaýas. Garaşsyzlyk bayramymyzyň 34 ýyllyk toýu bilen bilelikde şu ýyl halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynyň goýunyna Birleşen Milletler Guramasynyň döredileniň 80 ýyllyk ýubiley toýu. Şeýle-de garaşsızlığımız bilen bilelikde halkymyzyň ýene-de bir goşa ganaty, baky bitaraplygymyzyň 30 ýyllyk toýum halkymyzyň agdybirlikde bilelikde jemlenmegine uly şatlyk, şowkun bilen bellenip geçiler. Mehribanlar, şu pyrsatda siziň ähliňizi Türkmen halkynyň milli lider Gahrman Arkadamyzy, peder ýoluny kämil hemde parasatly dowam edýän hormatly prezidentimizi tüý sürekden gutlaýas. Mehribanlar, şu ajaýyp pyrsatda biziň Türkmenistanyň halk maslahatynyň geçirilýän mejlisine gatnaşyklaryň kalp arzuwlaryny, ýürek joşgunlaryny öz dörejlik toparmyzyň üstü bilen size ýetireriz. Toýlar toýlaşýan garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistan ýurdumyzda bugünkü güni Türkmenistanyň halk maslahaty öz işine başlady. Gullap-gullaçan ýurdumyzda bugünkü güni aýdym sadaň sesleri berent ýanglanýar. Watanymyzyň gullap ösüşli ýollaryna şeýle döwletli maslahatlaryň geçirilmegi bizi diýseň buýsandyrýar. Biziň häzirki söhbetimiz Türkmen Awgatçylyk Universitetiniň talibi Begenç Bayram. Begenç, hoş gördük. Watanymyzyň ösüşli ýollaryny türkmen ýaşlarynyň uly ruh bilenlik bilen her bir gadanlayan üstünlikleri şaýady bolýany bize diýseň buýsandyrýar. Bugünkü güni ýurdumyzda bir döwletli maslahat geçirilýär. Şu maslahat hem türkmen ýaşlary uly ruh bilenlik bilen gatnaşýar. Ýaş nesilimiz bilen bir hatarda ýaş nesillerimizin şeýle bir dabarly, derejeli bir waka gatnaşmagy bize diýseň buýsandyrýar. Geljegimizi gurjy ýaşlaryň her biriniň karbandaky ajaýyp arzuwlary bugünkü güni biziň ýurdumyzda mysal tapýar. Mehriban Gahrman Arkadamyzyň, Arkadal Gahrman serdarymyzyň ýolbaşçylygyny biziň ýaşlarymyz üçin uly aladalar edilýär. Ana görüşmediýärlik ýa-ni halk maslahatynyň başynda hem Gahrman Arkadamyzyň ýaşlarymyzyň bir ýeten sepkitlerini nyktak geçdi. Bu bolsa bize diýseň buýsandyrdy. Ýaşlarymyzyň dünýä ýurtlaryna geçirýän halkara bir ýarşlaryna, bäsleşiklere gatnaşyp baýrakly orunlara münasip bolýanyny jaýdar berläk geçdi. Bu bolsa türkmen ýaşlarynyň kalbyny ýene bir
Buýsanja hujuwa artdyran bolsa gerek. Elbette gaty dogry aýlap geçýän pederlerden miras galan bu döwletde tutumlarmady. Parahatlyk ýoly bilen öňe urýas gadamlarmady. Täze döwrüň waspyn ýazyary, şanly ilhamly galanmady. Alkışda şöhraty da gahrman arka dağımadı. Alkışda da arka dağlı gahrman serdarmadı. Elbette gatymy ata babalarymdan gelýän ýol ýörelerinde eýerip masakatda biçilen doğan gysga bolmady. 7 ölçäp bir kes ulusyny sylan beg bolar diýen atalar sözlerine eýerip ýylyň-ýylyna Türkmen halkynyň milli lider gahrman arka dağımyň başçylygyna hormatly prezidentimiz arka dağly gahrman serdarymyň taýsy tagallary netijesinden döredilip berilýän şert mümkinçiliklerden ruhlanan Türkmen halkyna mukaddes garaşdyrylmyň şanly toýunyň toýlanýan günlerinde Türkmenistanyň halk masakatynyň nowatdaky mejlisleriniň ýerli geçirilmegi bolsa, indi ýylyň-ýylyna aýratymlar asly däwe öwrüldi diýsek-de ýalňyş bolmasa gerek. Anha görüşmedi ýaly bugün hem gözel paýtagtymyň masakatlar köşkünden Türkmenistan döwletimiň ähli künjeklerinden gatnaşan Türkmen raýatlarymyň galy berse-de biz baltyar ýaşlaryň gatnaşmagynda Türkmenistanyň halk masakatynyň mejlisi öz işine başlady. Bugün geçirilýän bu mejlisde Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arka dağımyň özüniň taryhy çykyşyndan biz ýaşlara aýratyn ulu buýsanç bilen gözlenmekligi, biz ýaşlara edilýän anam ýurdumyzda ýaşlar siýasatyny hasta döwreba kämil derejede ösdürmek boýunça durmuşa geçirilýän işler baradaky paratatly jümleleri biz ýaşlaryň buýsançymyzy hasta goşulanlardy. Biz hem Türkmen ýaşlarynyň arasynda agda hökmünde gatnaşmak bagty nesip etdi. Anha bu bolsa ýurdumyzda ýaşlar hakynda döwlet siýasatynyň öler tutulýan ugurlaryny durmuşa geçirmekde geçirilýän oňyn özgertmelerinde ýurdumyzyň döwlet dolandyrylşynda biz ýaşlara aýratyn ordun berilýändigini suwd etdi. Ýurdumyzyň şany garaşdyrdygynyň bayram edilýän günlerinde Oğuz hanyň nama andy ýaşasa, Göroglynyň öwüt pendi ýaşasa, Gorkuda tanyň boyu genji ýaşasa, Pähim paýhatyň many Maltumly Pragynyň şygyr bendi ýaşasa, biz baltyar nesilleriň almajak galasy bolmady. Başlary bu ýaşlardan doly bir türkmen ýaşlary bugünkü günde öredilýän şert mümkinçiliklere gulganyp özümizden bu ýaşlarymyzy ajaýyp duygularymyzy ilhamly dünýämizde besleýär. Şu ajaýyp dawaral pursatda Türkmenistan döwletimiň ähli agdy bir halkyny, Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arka dağımyzy, hormatly prezidentimiz arka dağly gahrman serdarymyzy mukaddes garaşdyrmyň 34 ýyllyk bayram münasibetli, Baky taraplamyň 30 ýyllyk şanly toý münasibetli tüýsürekden gutlaýaryn. Ýurdumyzyň garaşdyrlygyny kowtalandyrmakda, ýurdumyzda syýasy milli döwletlik ýöreglerini hassa dawarlandyrmakda, dostawanyk gatnaşyklaryny halkara derejesinde artdyrmakda ähli şert mümkinçilikler döredip berýän Türkmen halkynyň milli lideri, biz ýaşlaryň hak gomanlary, Türkmenistanyň halk masakatynyň başlygy gahrman arka dağımyda, hormatly prezidentimiz arka dağly gahrman serdarymyzda köp tawartynlarymda aýdýar. Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arka dağımyň, hormatly prezidentimiz arka dağly gahrman serdarymyň janlary sag bolsun, belent başlar aman bolsun, il bähbetli umumy adamlar tutýan tutumly işleri, rowaşlary rowan bolsun, Türkmenistanyň halk masakatynyň nowatdaky mejlisinde hem üstünlükler ýaran bolsun. Bayramlar bayrama, toýlarlar toýlarlaşsyn. Sağ ol. Bugün ardowlaňyz hatır bolsun. Bizim seminler bilen okuwlaňyzda diň üstünlikleriň, rowaşlyklaryň, şowluklaryň ýaran bolmaň tüýsüregimden ardowlaýas şeýle ýurdumyzda bilen geçilýän şanyny garaşdyrmyň 34 ýyllyk toý bilen tüýsüregimden mehirli gutlaýas. Sağ olun. Ben Türkiye'li Türkmen İbrahim Çapar, Dünya Türkmenleri İnsanparvar Birleşiği'nin ağzası. Türkmenistan yurdumuza gelenimizde ören şart. Hazır bolsa halk maslahatına katlaşmak bizim için ören şart. Hormatlı Türkmen halkının, Dünya Türkmenlerinin hak hovandarı, halk maslahatının başlığı, Dünya Türkmenleri İnsanparvar Birleşiği'nin prezidenti, hormatlı Kahraman arkadağımız, arkadağlı kahraman serdarımızın bizleri sığılap ata vatanımıza çağırmakları, garaşsız bir taraf Türkmenistan devletimizin dünya derecesindeki alan yerinin katı ören olması, Dünya Türkmenleri olarak bizleri bursandırıyor. Ata vatanımızda inha garaşsızlığımızın şanlı 34 yıllığını, halk maslahatımızı, dabarlı geçen bu şanlı ütkeşik halk maslahatımızı, bütün Türkmen halkını kutlayarız. Buraya gelenimize ören şart. Bundan birlikte hormatlı prezidentimize, arkadağımıza, arkadaşlı serdarımıza can sağlığı ve üstünlükler arzu ediyoruz.
Sağ olun. Hormatly watandaşlar, inha görüşmedi ýaly Türkmenistanyň halk maslahatynyň mejlisi öz işini dowam edýär. Bagtyar iýleşlemediň aýdyp berjek maslahat dogrusyna gurulmaryny size ýetirmek arkaly bir gepleşigimiz dowam edýär. Biziň häzirki söhbetdeşimiz Mar şäheriniň merkez şäher kitapkanasynyň kitapkanaçysy Maral Gulyba. Döwlet agdy bir bolana, ýurt kuwatly bolana döwlet başçyny halk bilen, il bilen İliň bähwidine, halkyň bähwidine çözüljek meseleleri aral maslahatlaşylýar. Inha görüşmedi Gahrman arkadamyň başda durmagyny, hormatly prezidentimiň, bütün halkymyzyň gatnaşmagyny Türkmenistanyň halk maslahatynyň mejlisi öz işini dowam edýär. Sizem şu pursatda şeýle wakalary şaýat bolýaňyz. Ýürek buýsançlaryňyzy, arzularyňyzy iýleşlemede ýetirseňiz mümkin bolsa. Doğru belli geçen bir karar devletin täze ýamynyň galkynçy döwrüne Gahrman arkadamyň arkadaly Gahrman serdarymyň taýsy tagallalarla idi diýarmyň her bir gün toýdur bayramlary şany seneleri tarihi wakalary öslenýär. Ine bugünkü gün mehriban halkymyz şany garaşdyrylmyň 34 ýyllyk toýuna şeýlegen baky bir taraplymyň 30 ýyllyk toýuna täze dehmet üstünlikler bilen uly ruh welentlik bilen barýar. Şeýle uly toýlaryň batawasyna bolsa ine bugünkü gün Akşekerimiz Aşgabatda maslahat köçkünde Gahrman arkadamyň başlanışlar bilen hormatly prezidentimiň ýollaşçylyk etmegine Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowatdaky mejlisi geçirilýär. Ähli ýaşyl neslimiz bilen biz ýaşlara hem şu maslahatda gatnaşmak bagty meýser etdi. Şu döwletli maslahatyň her ýyl mukaddes garaşdyrlyk bayramynyň öňü ziýaratyna geçirilmegine hem uly many bar. Çünki garaşdyrlyk türkmeniň döwletliginiň göz başynda duran mukaddeslik bolup durýar. Her bir ýyl ulut ýerlen maslahatlaşmak, geňeş bilen başlamagyna atawa dowam etip gelýän ýol ýörelgelerimiz bolup durýar. Bugünkü gün bu döwletli ýörelgeler Gahrman arkadaly Gahrman serdarymyz tarapyndan üstünlikli dowam etdirilýär. Ine bugünkü gün hem Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowatdaky mejlisi ýokary guramaçylykda üstünlikli dowam edip dur. Bu döwletli geňeşde ýurdumyzyň dürli kärdäk, hünärdäk raýatlarynyň şeýle hem jemgyýetçiligiň dürli urlarynyň wekilleriniň gatnaşmagyna, il halkyň bähwitlerine gönüktirilen durnukly ösüşiň ähli urlaryny ölçüne alýan milletiň ykbalyna oňuň täsir edýän meseleleriň oňuň çözgüde aral maslahatlaşyldy. Dürli ulgamlar bilen bir hatarda medeniýet ulgamyny hem ösdürmek bilen bagly bir näçe meseleleri gararly. Kabul edilen kararlar tekisine uly üstünlikler arzuw edýär. Şeýle hem şu ajaýyp pursatda Gahrman arkadaly Gahrman serdarymyzy külli türkmen halkymyzy şanly garap il ýurt bähwitli alyp barýan beýik işleri, rowaslyklary weslensin. Köp sağ olun, arzularyňyz hasyl bolsun, alyp barýan işleriniňizde dediňe üstünlikler hemraňyz bolsun. Garaşdyrlyk Cemal Homadowa. Aydın maksatlar bilen belen tepkitlere tarap anamly öňe barýan, garaşdyrlyk ganatym bir taraplyk bagtymdyr diýen halkymyz toýunyň hemişelik bir taraplygymyzyň 30 ýyllyk toýunyň bellenilýän bu şanly ýylymyzda halkara paragatçylyk we inanşmak ýylyna ýurdumyzyň ykdysady günnelik okuw terbiýeçilik işimizde hüner kämilligimizde esasy ýol ýörelge öwrüldi. Her bir işiň başyna halkymyz bilen maslahatlaşyp dön bolýar. Milli liderimiz Gahrman arkadaly Gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Şu pursatdan 34 ýyllyk toýy bilen tüýs ýürekden gutlaýar. Toýlar toýy, bayramlar bayramlaşsyn. Salam ýa hormatly adamlar. Garaşdyr hemişelik bir tarap Türkmenistan döwletimizdäki täzelikler hemem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşmege başlaýar. Gulyberdi Muhammedowyň başlyklyk etmeginde Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowatdaky mejlisi geçirildi. Hormatly adamlar. Türkmen halkyny Türkmenistanyň halk maslahatynyň mejlisine hökümet agzalary, mejlisiň deputatlary, ministrlikden şäher halk maslahatynyň agzalary hormatly ýaşullarymyz, mehriban enlerimiz, ýurdumyzyň jemgyýetçiligi bugün uly üstünlikler gazanylýar. Ýene de sanjy günlerden bir garaşdyrlyk bayramyny geçer. Elbette bunun özi milli ve halkara dereceli, erdoli, siyasi, hikmetli vakalardır. Mesela meclisine geçirilen tarihi menelere göz aylamak, öňden duran wazipeler keskitlep garaşy meclisine gatnaşdylar.
Türkmenistan'ın halk masadının meclisini açık. Gollanılıyor. Sağ olun. Hormatly adamlar. Türkmenistan'ın halk masadının prezidiumuna saylanan Eziz vatandaşlar, ilk olan sizi Türkmen halkıma güllep ötüş ve bahtiyarlık arzu ediyorum. Halk masadının meclisinin gün tertibini tasdikliyor. Bağlanışıklı milli buysuncumuzdur. Parahatçılığın, anansımın şöhratlı yoludur. Garasılık ve hemişelik bir taraf. Garasılığımızı berkitmek, hemişelik bir tarafımızı yer yüzüne davarlandırmak oyuncu. Geçen yolumuza anadar ay bolmak için eğer onu işler bitirli. Böyle sepbitlere yetirli. Bugün garasılığın ve hemişelik güllödüp ötürmekten uvarat. Bu vazifen olsa, kazanılan üstünlüklerimizi berkitmek, vaat etmek, adamın halk masadına uli orun değiştirir. Her bir rayet, ata vatanımıza bilin, sevgisi bilen yaşaya, mıhlaslı, zahmet, çekiyor. Avadansın yolumuzda, İyi günümüzün avadansılığı ve baktya durmuştu. Rahat yaşamak için ehli mümkünçülükler görülüyor. Bunun özü, gönlün onu mehrivan halkının baktya hem avadan durmuşunu üpçün ediyor. Kalkınışı doğrunda. Önde koyulan vazifeden uğranıp Türkmenistan'ın halk masallarına kabul edileceğini hasa oğlundurmağa yardım edecektiğine bir ananya. Hormatly mecliste katnaşılar. Arkadaşlar kahraman Serdağımızın sevittem halkara gençliğinde doğunluk katnaşıktan ötürüne. Para öňe sürülýär. 2025 yıl bizim halkımın hem de dünya halkları üreyen bir vacip, tarihi senelerin, şanlı vakaların yeridir. Bu yılın Birleşmiş Milletler Kurumu'nun başını hem bu insan söylen bellemek isteyen. Bu şıgar, bizim halkımızın felahatçılığı ve duatlığı, mındama anansıp bileyesinden, devletimiz tarafından öne sürülen bir başlangıç. Elbette halkın yürek sesidir. Öz hem beyanlı, tapyandır. Bizim öne sürüyen başlangıçlarımız değil. Bugün dünya bililişin, giyinli, iktisadi, medeni kalkınışlara, şöhretli vakalara, bay yılların bir olup, tarihen girecektin bir ananya. Hormatly mecliste katnaşylar. Bizim alıp barayan işlerimizin ehlisi Türkmenistan'ın netijelerini arttırmağa, halkımızın hal ýagdaýyny gowlandyrmağa gönükdirýänler. Hem şununla bağlıkta milli iqtisadi ähmiýet berilýär. Eğer kıvarta iqtisadi mümkünçiliklerimiz epetli arttı. Yurdum sürmek ve san ulum ornaştırmak. Şehrim ova ilatını her zaman yaşayış zahirlerle üpçün etmek devam ettiriliyor. Yurdumuzda
iş bilen üçüncülük, ha, doğal derecede üçün etmek ve rayetler işe bilinirmeleri beriliyor. Merdana dayhanlarımız yılına o hozurluk ekkenlerin bol hatırını östürüp yetiştiriyorlar. Yurdumlu adık önümlerinin borçluğunu öğretme, uyudma nasip koşantlarını koşuyorlar. Ehli veru şertler döredilir. Şeyle mümkünçüklerden peydalanıp o huzurluk işgalleri ulu dörretmeye konukturlar. Çağlar iyilerin durmuşu geçirilir. Feyitlerimizi östürmek bavatında neticeli siyaset tede dövruap şehirçiler ve oğullar. Allah'ım bilim, sağlığı arayış, medeniyet edarları, önümsülük kârhan bünyadını gurkodayan sağlı teknolojiler ornaştırılan arkada şehrini östürmek boyunca neticeli iş. Orasın bir takpırını yine de mühim detkaların yüzlerçesi kurulup yakın gelecekte arkada şehir siyasetinin ileri tutulayan uğurluğunun bir yeri bolup duruyor. Arkadağlı serdarının tağallası bilen durmuşa ne deyip oldu. Gelecekte has oluyor işler ama nasıl kuvvetli kârhaneler, önümçülük İslam'ın derecenin hasem yukarılanırmağında yardım eder. Teryanın öğe doğrusu mekte olan milli tarihindeki ornayım üreyen oludur. Alım, bilimi, oşun dem çäksidir. Medeniyetlerin ödara gatnaşygy, medeni diplomatiýasy mümkün değiller. Her zaman dünyasında medeni onun yollarını kurmağa yardım veriyor. Amerika, Asya ve Sivit'teki beylik yakın olmaklı meclide katnazırlar. Milli miras, medeniyet ve sunut, alım bilim ve dünya cemiyetçiliğine tanıştırmalı. Tarihi şahslarımızın ömrü, yaşan dövrü adamlar. Halkara parakısılıkla anlaşmak yılına yurdumuzda bilimler hem talip, yaşır, onun münasebeti dövründen yurdumuzda öndürülen milli önümler olan bilimli atlı kompüterler soğuk verildi.